Keteni, keteni biçip görkezýän. Indi keteniň astynda ini munýaljak, munýaljak bolup gitýär-ä bilýäňmi? Indi näçe gat bolsa şo boýuna görä alýaňyz zanim, aý plança metrda, men metr sanyna gaty bilemok welin, o zat boýuna görä ilki ölçäp çykýas. Meselem, öz boýuň bir metr 50 santi bolsa, on, 12 santi goşýaň, bir metr 60 santi edýäň ýa 62 santi edýäň dänim. Ine, buny Göreňizok, diňe şul arany ýatda saklaň, ine, çöwre ýüzünden görkezeýin, ine. Şuny bölejik-bölejik bolup gelýär keteni. Bir metr 60 santi, bir metr 60 santi, bir metr 60 santi diýip ölçäp-ölçäp kesip çykýaňyz. Ondan şuň üç sany bir metr 60 santisinden adamyň bir tarapy çykýar. Düşündiňizmi? Üç sany bir metr 60 santini şeý diýip birikdirýär. Eger sarysyny görkezjek bolsaňyz-a şuny ýalak dikýäňiz, görkezmejek bolsaňyzam aýryp dikýäňiz. Ondan muny aýryp ýüzündenem owadanrak goýýarlar. Ony etjek diýseňizem bolýar. Diňe öz birje inçejigini geçirýärler-ä. Ýöne osnownoý şuny ýaly dikilýär, çykyş keteni. Ondan üç sany bir metr 60 santimi şeýdip birikdirdik. Alty sany bölek gerek-dä ine. Bu-da arkasy, bu-da öňi. Indi öňüni biçip başlaýas. Şeýdýäs ýagny, göni orta aradan epleýäs. Bir tane. Hurma razmerimi? Ben. Saatini aýyrsaňam bolýar, hä? Aýyrsaňam bolýar, o. Köp kişi saatini aýyrýar. Ine şu ikisiniň dikinem deň gelmeli. Biçeňizde. Şu gül Aýdaýmy? Sag bol. Bu näme haýsysy seň haýsysy meň? Daşyndakylar seňki. 41 men meň ölçänimmi? Hawa. 1.50 hä boýy? Hawa. 1 metr 50 santi bolsa boýy. Çarpyna burma bir 60 däl, bu 1.57. Indi egnini biçýär. Egni 41. 48. Обычный, hä, 1.48 mi? 41 santi egni ikä bölýär. Edil obычный baza biçişimiz ýaly. 41 bolsa 20 ýarym bolýar-da, 21-e diýip alaýyn. 21, ilki bärsini gönleýär. Şeýdip Ondan ýene bir zat düşündireýin. Şul ikisi bar ama birikdirip goýýaňyz-a. Ine şuň dikine bärde, bu da bärde ýatyr. Şu şeýle deň bolmasa, ine şu iki dikiniň deň bolmasa, egnini zadyny biçende. Onuň ýeňi oturtýaň-a. Şoň biri ýogyn bolup durýar, birem inçe bolup durýar. Şoň ikisi gabat gelmeýär. Şu şu taýyny deň edip dikmeli zat etmeseňiz. Biçeňizde. Ine. Bolmasa iňňelemeli. Birje bulawka alyp ber-ä. Elimdäki de saňa. Men neme? Deň gelmeli şu sarysy. Ýogsam bir tarapynda uly bir tarapynda kiçi bolýar. Sypap sypap biçýäň şeýdip. Gönje diýip alýar. Indi sen aýdaý-da Hurma. 41 egni. 41-ä egni. 21 santi. Goşýasam 4 santi zapas. Bu bara seçek-seçek bolup gidiberýär-de, şoň üçin ulurak alaýar. Obyçny baza 3 santi düşýäs aşak. Egnimizi gyýýas. 17-18 santi aşak düşýäs. Aýdaý. Göwsi 94. 94 ikä bölýäs. 45, 46, 47 bolýar. 47 ýaşam 23 ýarym bolýar. 23 ýarym bolýar. 24 diýip alýas. Ine. Muňa da goşýas 6 santi, 5 santi de obyçnymy. Indi bu çykyş keteni bolany üçin giňrägem bolar, dogrymy? Goşaýaly. Şuňa 7 dagy goşaly. 7 santi bolýar. Sebäbi goltuk ylaýyk göwre giň bolmaly. Goltugy giň edip bolmaly. Onuň beýikliklerini aýdaly 40-60 mi? Hawa, 40 63. 40-63 ha? Hawa. Mhm. Bir beýiklik, bödre beýikligi. Birini aýdaly. 78. 78, 78-iň ýarysy 35. 39 bolýar. 40 20 bolýar da biri ha. Muňa da goşýas obyçnymy da 4 bolýar. Hawa. Indi giňräk aljak bolsagam 8 santi, 9 santi dagy eder. Şuny.